Salam aleykum mehriban oğullar tağamana turunmusunuz. Bizin ähliňizde jan saglygyny, ırsgal döwletçiligi, maşgala agdybiligini arzu edýär. Bizi şeýle parahat watanna ýaşadýan hormatly arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tümli işleriniň ilmi dama rowaj almagyny arzu edip, sunwata siňen ömürler atly gepleşigimiziň sanyna tomaş etmäne çagyrýar. Mehriban ýerleşler, biz gepleşigimiziň bu gedek sanyny halipa, dramaturg, ýazyjy Türkmenistanyň halk artisti Badar Amanowa bagşladyk. Türkmeniň milli mirasy örän baýdyr we onu baýlaşdyrmaga goşan ustatlarymyz aýratyn hormata münasipdir. Geçmiş mirasymyzda görnükli ýyzgallaran şeýle ustatlarymyzyň biri kino we teatr sungatyny bir üçmejek ýyzgallaran Türkmenistanyň halk artisti, ýazyjy, dramaturg Badar Amanowdyr. Ol Türkmen teatrynyň füturlerini we Türkmenistana teatr sungatyny döreden artistleriň biridir. Onuň milli teatryň sahnasyna döreden ajaýyp keşipleri aktyorçylyk sungatynyň göwher gaşyny öwrüli. Badar Amanow 1908-nji ýylyň 5-nji maýyna Ahal vilayatynyň dogulýar. 1924-nji ýylda bolsa Aşgabatda okuwga gidýär. Soňra Badar Amanow ilkinji drama teatr studiýasyna Aman Gulmammedow, Alty Garliýew, Gylyç Berdiýew, Sary Garriýew bilen bilim alyp 1929-njy ýylda Badar Amanow oku üstünlikli tamamlap Aşgabatda täze açylan baş drama teatryna işläp başlaýar. Ol işlän döwrüni bir näçe ajaýyp keşipler döredýär. 1939-njy ýylda bolsa Türkmenistanyň atgadan artist diýen hormatly adamy nasip bolýar. Mehriban ýerleşler, biz gepleşigimiziň şu ýerine Badar aga hakynda bir gurrun bermegi, şu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň mugallimi, kino sungatyny öwreniji Gappar Hümmedowdan haýyş etdik. Ýerleşler, men häzir sözi Gappar Hümmedowa geçirmekçi. Badar Amanow biziň milli teatr sungatymyzyň düýbüni tutanlaryň biri hasaplanýar. Badar Amanow özüniň ýatlamalarına şol ýetim galýar. 1908-nji ýylyň 5-nji maýyna eneden dogulýar. Badar Amanow ol Türkmen teatr sungatyny işlän artistleriň içinde ilkinji teatr rejissöri ogruny ýykynlyk edýär. Şol 35-nji ýylda eýem ol oýun goýup başlaýar. Ine onuň teatryň sahnasynda goýan Zöhre Tahiri Türkmen teatr sungatyny bir uly meden şäheri bolýar. Bu tarapy Gäwers, bu tarapy Göktepe, şo ýerden arabaly, eşekli, atly Zöhre Tahir görmäge gelenir. Sebäbi Zöhre Tahir ol Türkmeniň köp döwürlerden men süýüp gelýän kitap bolupdy. O wagtlar kitabym kende Türkmen kitaplary. Şonu görmäge olam aýdym sazly bolýardy. Ony ýazmaga da dramaturg hökmünde Badar Amanow goşandy, rejissör hökmünde de, teatr rejissör hökmünde de. O şoň üçin onuň ikinji uly teatrdyň sahnasynda goýan oyunlaryň biri olam medeni çäre öwrülen wajyp bir teatryň esasy bir basgançaklaryň biri bolan basgançakdan ýokary ösýärde teatr. Ol Garaja Brunoň eseri boýunça Kemir Kör. Kemir Köri Aman Gulmammedow oýnaýar. Nedir şany bolsa
Bazar Amanov'un öz oýnaya. Şeýle tartgynly taryhy drama bagşanyň bu spektakl oyun türkmen tomoşaçylar sarstyrýar. Muňa da kän tomoşaçylar gelýär. Keýmir köp ýyllaryň dowamyna teatryň sahnasynda düşmeýär. Ol türkmenleri ruhlandyryp watan söýjülük ýaly mertebe türkmen öz mertebesini bilýän pikirleri öňe sürýändigi üçin bu oyunu türkmen tomoşaçylar gaty gowgar salýarlar. Bayraklar berilýär şu oyunu oýanlara. Bazar Amanov işlän döwürleri entek mektep okuwçysydym. Soň Moskwadaky kinematografiýa institutunda okan ýyllarym boldy. Aşgabatda bolmadığım sebäpli köp oyunlaryny Bazar Amanowyň göremek ol men gelemne ýamaradan çykypdy. Emma türkmen kinoçylary Bazar Amanowy köp filmler suratı düşürjek bolýar. Aktyor hökmünde. Emma Bazar Amanow hiç boş wagt tapmanlygy sebäpli hemme artistlerin içine alany Bazar Amanow kino sunatyna az düşen kino aktörleriň biri. Sebäbi ol ýa-da diýişim ýani teatrda hem dramaturg hökmünde piyesa da ýazypdyr. Teatr rejissör hökmünde oýunam goýupdyr. Hem de şol oýunlarda özü baş gahrymanyň kesbinde de çykyş edipdir. Şoň üçin onuň hiç eldegmendir. Kino sunaty şeýdip mene aman Gulmahmedow, Altygarlyýew, Nur Cemal Söýünowa, Ullu Hojaýew, Nazar Bekmiýew ýaly onuň bilen bile işleşeniň köpsi suraty düşüp olaryň biziň taryhymyza gir galdy. Emma şeýle al körsek Bazar Amanow kino sunatyna bir 4 tane filme suraty düşdi. Olamasa 1944-nji ýylda uruşyň gazaply döwri Meret Atahanow Türkmen Film Kino Studiosuna Zadeli Duratlı film konsert suraty düşürýär. Bu film asly öňünde goýulan maksady söwüşip ýören türkmen ýigitleriniň göwüni götermek üçin olar şu öz ülkesiniň şekillerini kinoda görüp, öz sevgili artistlerini kinoda görüp ruhlanır, ýani mertleşer ýa gahrmançylykly hareketleri, söwüşlerde görkezmek üçin suraty düşüren film bolýar. Bu film şo wagt Türkmenistanda, Aşgabatda beýleki welaýatlerde hereket etýän teatrlarda goýulan oýunlar bar. Şu oýunlaryň mertlik, edermenlik, gahrmançylyk temasyna bagşlanan spektakllerde oýunlardan parçalar alınıp film suraty düşürilýär. Türkmenistanda şu meşhur artist var olsa barысы Jadyldyr filminde suraty düşýär. Ine şu filmde de Bazar Amanow Garabatyryň kesbinde çykyş edýär. Bu bet niýetli biz bilýäs türkmen teatry madama Bazar Amanow onuň ýüz kesbine laýıklykda umman rejissörler madama ýüz kesbine laýıklykda kesip berýärler artistlere. O azık ýogurrak bolan soň bu ýerde de edil nedir şa boluş ýaly atelde Yago içgara içi köýüp şol Desdemona bilen Atellanyň söýgüsiniň arasyna düşüp ýowuz hereket etýärdi. Ene şolar ýani kesipleri çykyş edýän soň teatrdan gelen bu rejissöre de şu erwet kesipli gahrmany berýärler. Onuň ýanky diýişim ýani teatrda köp işler edene soň 10 ýyldan soň Çopanoglu adly film suraty düşürýär. Türkmen Film Kino Studiosy. Eýem Türkmen Film Kino Studiosy 1948-nji ýylda Aşgabatda bolup geçen yer titremeden soň uruşa gidip uruşda da surnup bir näçe hünärmenleri ýitirip öz kino studiýaň jaýam ýumurlyp ayaga ýan galanda ilkinji suraty düşürilen filmleriň biri bolýar. Bulam Güseýin Muhtarowyň Moğolany Pesadyndaky Türkmen Döwlet Akademik Drama Teatrynyň sahnasynda goýulyp ýörülen oyun film edilýär. Film edip suraty düşürilýär. Şol teatrın sahnasyndaky goýulan oýunda Bazar Amanow hem çykyş edip şol ýöründen soň ol eýýäm taraşan
yankı yerine getiren kesip öwrünülip günde günaşa akşam teatrda oynap görünsen Bazar Amanov ol ağır düşmüyor. Uman Çopanoğlu filminde Durdu Çopan onu altı gadif yerine getiriyor. İni pesagada olum Çopan ikisi koyun bakyaka yankı tütenlikte qaharına nepes Durdu Çopan'ı canını kast ediyor. Köp yıllar geçiyor. Durdu Çopan'ın oğlu Kadam Nepes Ağa'nın qıyıda şeker bulur eyyam yukarı bilimli bolup işlep yorkala bular bir söýýär. Sonra Nepes Ağa eyyam ýaşuly adam tapdyn düşün sırqowlap ol hastahana düşýär. Onan bolsa operasiýa etmeli adam Durdy Çopanyň ogly Kadam. Ine şu ýerde gaty bir jöpüne düşüp duran mümkinçilikler ýa Kadam kakazynyň canına kast eden adamı ine operasiýa edende ol bir bolgusuz iş edip onu olam canına kast edebilecek de ine filmin wakasy şu hakda gidýär. Şu ýerde Bazar Amanov özüne ynanylan keşp ustatlyk bilen ýerine getirýär. Haçanda ol vay sen Durdu Çopanyň ol Kadam mı diýip bir ýa operasiýa edip özüne gelip sıra keselinden halas bolanda oýnaýan bir sahnasy var. Artist bir ýagdaýdan beýleki ýagdaýa öwrülmeli ýeri. Şonu Bazar Amanov ustatlyk bilen ýerine getirýär. Assalamu alaykum. Salam. Salam alaykum. Salam ýaşydy. Wa alaykum assalam. Yoldaş salam ýok. Men seni köpden beri görmedim. Indi tanıdım seni. Salam alaykum. Mehriban doktor. Bütün ömrümüzü size minnettar bolur. Ak güleci. Bana değil. Ne şivde tav olaydı. Salam ak güleci. Bu yigit kim ki? Bu diýir Durdy Çopanly. Men onun oğlu. Sen Kadammy? Hawa. Seni ölümden halat eden Durdy Çopanyň ogly diýsene. Hawa. Kadam biziň ýamanlygymy da şeýle jogap berdi. Kadam meniň üçin senden mehriban adam bolup bilmez. Kadam ayt. Men sana nähili ýagşylyk edip bilerkem. Sen meni oglum diýip hata berdi. Oglum Qeýdym şeker. Kadamjan. Meniň balalarym. Ýanymalar kim tanşetdi? Olary men tanşetdim. Köp yıllar geçýär. Bazar Amanov kan filme suratda düşürmäge çagyrýarlar. Ýöne şu döwürler Türkmen telewiziýasy güllläp ösüp telespektakller goýulýaka ol telewiziýanyň telespektakllaryna kan keşpler ýerine getirýär. Oňol wagt tapýar ol sebäbi Türkmen teatrynyň duşanma günü işlemeyen günü var da yine şonu yankı radyo komiteti Durdu Saparov radyo oyunları artistleri radyo oyunları çağırıp ses vermeye televizyonda de şonunla birlikte telespektaklları koymağa oynamağa tiyatrın artistlerini çağırıptır. Türkmen Film Kino Studiosam giycelerine özgü yurtların filmlerini Türkmen diline geçirmek için giycete dağıtyança artistler çağırıptır. Artistler katı dartqınlı köp iş edip zahmet çeken hünermelerin hatarına giriyor. Bazar Amanov şeyle özünün işte boş vaktinin yoktuğuna seyretmezden ol Türkmen Film Kino Studiosuna özgü yurtların filmlerine
sesinden beriye. 1941-nji ýylda Aşgabatda opera balet teatry açylýar. Maktum uladyndaky oňa desene Altıgalif alıp ýol bolsa belýärler. Ýoksa Altıgalif men operadan baş çykamak, baletden baş çykamak, sazdanam diýip näçe ýalbarsa da ondan başga adam ýokda. 41-nji ýylyň 6-njy oktýabrynda Aşgabatda Maktum uladyndaky opera balet teatry açylýar. Işine başlaýar. Ine şo ýerden bolsa Altıgalif oýunlary goýýar. Şol teatr ayağa kaldırıp uğrukturup koyvaran son Altıgalif 1956-njy ýylda Türkmen Film Kino Studiosuna yol başlatyp belýärler. Ben kinodan, rejissuradan, guramaçykdan baş çykaramak diýeni seretmezden şonu götürmek üçin Altıgalif bir zehinli guramaçyl şeýle adam bolanda. Ine şo ýerde işläp ýörkä ol bir wagtlar teatrın sahnasında goýun Ayna adly piyesasyny ekranlaşdyrýar. 1959-njy ýylda suratda düşýär filmi. Şo filmi Türkmen teatrynda bile işleşen bolan soň köp belli artistler çagyrýar. Ilkinji gedege mene şurada hocam owan başlygyny kesipine şol daha soňra gidende görüpmi, eşitipmi artykçalygy getirýär. Ine şeýdip artykçalyk Altıgalif'in eline kino mektebi geçip soň bilen meşhur Türkmen, Özbek, Kazak, Kırgız, Täjik filmlerinin bir näçe surat öçüp belli artistlerden biri boldy. 1972-nji ýylda bir may tapyp ýanky biziň meşhur rejissörimiz Kaka Uras Sahedov Berdi Kerbabaýewiň 4 dogan Jappaklar povesti esasında Jappaklar film suratı düşürende şoňa kelek baýyn kesbini ýerine ýetirmäge çagyrýar. Ol Bazar Amanow diýär, men Aşgabatdan uzakda aljak gel, ýakynda aljak. Şu ýylyň degen wagty gelip gitseň, men sen suratı düşürjek diýip şeýle şert goýup Bazar Amanow şol Jappaklar filminde kelek baýyn kesbini ýerine ýetirmäge çagyrýar. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Sağlık menim. İnni ähli size bizim eni atamız diýär. Kellem ağırtmaň, size näme gerek? Böyle oyun bir maza iki. Biz 2 ýyllap talabanyňyz bolduk. Hasaplaşaýsyk diýär. Bayağı. Howa hasaplaşdyk diýär. Bayağı. Bizim geçimiz nerede? Siz bizim rahmet hakkımıza sygyr berjek diýdiňiz. O nämeň sygyry? Hey menem oňal söz berermi? Hele getirmeň hasap taýagmy. Geçiýini men siziň bergiňiziň ucundan aldym. O nämeň bergisi? Ya siziň bergiňiz bu ýerde de eden işiňiz berde hemme zat bellenendir. 50 gojak sağla. 100 ahiryn kelek bay. Ha ulaşdyrma.
Anha kertik bara. Soňam mal ýatagny bejerdiňiz. Täzesini sallyk. Onu ýerden täzemiş. Gamsy çüýrek gidip durar. Siz täze gamşy gysganlyňyz bizden soň könesini ulunlukda. Dogrda ödüňi de gamys köne diýäňiz. Näde bolsun ýatak täze bolsun. Hänni göreli men size işiňizde näme tölerin. Bir jübet ädik. O nähili ädik? Gowdan 40 küýde çal, 20 tamdyr çörek. Mene 40 däli 20-ni bilýän. Näme ýazylgy dur? Hani siziň ýazgyňyz? Hani? Bazar Amanov Türkmenistanyň halk artisti. Jemgyýetçilik adamsy. Onuň niwereleriň biziň häzirki döwrümüz Türkmenistanyň durly günjeklerinde uly wezipeler alyp işleşýärler. Ol bizi elbetde gowandyrýar, begendirýär. Onuň ösüp gelýän ýaş nesilimize Türkmen teatr sanatyny, kino sanatyny eden uly goşandy ba. Ine şeýle halipalar barada, olar tirsegine galdyryp, olaň ömrü dörejeligini ösüp gelýän ýaş nesilimize gurrun bermekde uly mümkinçilik döredýän gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, ýyl ýurt behbiti alyp barýan işleri mudama rowaj alsyn. Mehribany ýeşler. Ine 1943-nji ýyldan bäri Badar Amanov türkmen dramaturgiýasyny Zöhre Tahir, Sultan Sanjar, Oğuz Hanyň hazinalary, Kemine, Molla Nepet, Ayat Han, Jorolar, Bagtly köl, hazinalar adasy, jadaly nagyşlar ýaly nusxawy pyesalar bilen baýlaşdyrdy. Onuň drama eserleri türkmen teatrynyň sahnasyny bezek gelipdir. Halipa Badar Amanov ömrüni halka, teatra başlady. Türkmen halkynyň geçmişini, arzuwyny öz döredin keşiplerine, eserlerine siňdirdi. Şu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna zähmet çekip ýören biziň ýaş nesillerimize gelecek medeniýet sunugat işgärlerinde ilim bilim berip ýören Türkmenistanyň halk artisti, kino rejissor Uradmurad Ummadowam bize gowdatlary gurrun berdi. Gelin häzir mehribany ýeşler Uradmurad agaň berjek gurruny hemmämiz bilelikde diňläliň. 1964-nji ýylyň oktyabr aýynda Aman Bayramberdiýew, Ata Alowow, Ogurludy Mehmet Guliýew, Enewul Allanowa, Ene Bayramberdiýew daýymy bilen Türkmen Döwlet Ýaş Tomoslar teatryny açdylar. Ana şol teatr açylaýanda biziň teatrymyzyň aýratyn öz başda jaýy ýokdy. Şoň üçin biz ilkinji spektakllamy şo Köneki Molla Nepet adyndaky Döwlet Akademik Teatryna, häzirki baş drama teatrnyň jaýyna, ýagny iki teatr bolup bir jaýda spektakl berýärdik. Bir gün bilemok şu noýabr aýynyň başlanamdy, iş başlamanyň öň ýanyna saat 10:00-da irden. Teatrın daşydynny Günnowut Hakkiýew bir zat tarakynda gürleşip durdy. Birden edýänki aňyrdan Türkmenistanyň halk artisti Badar Amanov biziň ýanymyza geldi-de görümen gözüme seredip siz diýdi. Akşamky spektaklda diýdi. 2 saat öňüňde galyr gitdiňiz diýdi.
Dedim dedi, bağışta da yok, beylekim yok dedi. Yam yok olup gittiniz dedi. Ben gözledim dedi, grim edilene. Yok keniniz dedi. Gitti. Benim aytdım, Badar ağa dedim. Birinciden ben sizin tiyatrınızı işlem yok. Ben yaştam olsa tiyatrına dedim. Ondan sonra ben akşam spektakl ne bolubilen dedim aytdım. Yok ho dedi. Men siz hakkındaydım yok dedi. Menen aşağı hakkındaydı neydi? Yine meni var köydü. Yine de. Ondan sonra günde hakkım güllü de yanında dedi. Badar ağa bana diye dedi. Onu benim bir hili oldum. O ne hili? Günde hakka diyen olacak olsa men gözü mesela ikinci gedek aydandan sonra. Ondan sonra gidenden sonra ne dedi? Günde hakka etti. Badar ağa dedi. Adamın kurlaşını dedi. Adamın gözüne sereten hak dedi. Ulan ne hemşin dedim. Gözüne seretme ne dedim. Yok dedi. Badar ağa dedi. Şu adamın gözüne, yüzüne katı onu hürmet koyandan sonra gözüm dedi mukaddes zatır deyip düşündüydü. Son için adamın dedi gözüne seret dedi kurlaşına var dedi. Şunlar ya dedi var dedi. Ayondan ana şol birinci, ilkinci yüzveyi tanıştık. Badar Amanov filan ana şu yerde başlandı. Yönü Badar Ağa'nın döreden keşifleri, oynanan spektaklların hemmetiyle tanıştım. İyi vakitten tanıştım. İnni şu bir tiyatrdan, iki tiyatrın artistlerin bir jaydan yiyip çıkalımız sebepli biz Badar Ağa'nın ken duşuştuk biz. İnni görüyorsunuz mi? Badar Ağa'nın döreden keşifleri hakkında. Men ilkinci gedek ölmedi, gitmez Nikolay Vasilievich Gogol'ün dergevşi spektaklını Hristakov'un hizmetkari Osip'in keşfini gördüm. Şu Osip'in keşfini kaptanaki oynayanam, bile oynayanam kaptanına Türkmenistan'ın halk artisti altı garifti. İnni şu iki tane kahraman sahnadan. Görüyorsunuz mu? Bunlar biri yerden ezber artistler. Döröden yerine getiren keşiflerin biri beter. Şular ikisi sahna çıkanına hayfına seyredeceğini bilip bolmayadi. Yönü şurada bir daha yatlamalı oluyor. Şu Osip'in yani Hristakov'un hizmetkari Badar Ağa'nın döröden keşfi şu bir monolog vardı. Şu monolog hiç vaat yattan çıkacak monolog değil. Sebebi şol öz hocoyunu Hristakov'dan zehirleyen yeri var. Ben de şeyle hizmet ediyen Hristakov'a diye, şu adama diye. Son 1955 yılda Türkmen edebiyatının ve medeniyet turnuvatının 10 günlüğü geçirildi. Şu 10 günlükte Moskva'nın üren, çaktan aşağı talapkar tomoşaçıları ve onun talapkar adetten nasıl talapkar tiyatr turnuvatının iş yerleri. Şunun önüne çıkış edenlerini yani dergevşi bilen. Şu Moskva'nın talapkar tomoşaçılarım, Moskva'nın talapkar turnuvat tiyatr iş yerlerinin hemmesine hayran alırdılar. Şunu Stanislavski'nin eginleşi güçlü rejissör, Moskva'nın Çeper Tiyatro'nun rejissörü Yosif Moiseyevich Rayevski. Tiyatr turnuvatını çaktan aşağı inceden düşünen, inceden bilen makale yaptır. Şu dergevşi hakkında. Sonra Altıgarı hakkında, Hristakov hakkında. Bütün dünya tarihini şu dergevşi diyen Gogol'un piyasasının koyulmadıkları yok. Yönü tiyatr tarihi Mikhail Çekhov'tan sonra Altıgarı'nın şol keşfi dörödü yani bir keşfim Hristakov dörödü bilmedi açık yazılan. Şol Katır tiyatro inceden hem de bilen düşünen Rayevski. Şu yerde yeni bir daha belli geçiyor. Osip diyen. On hizmetkari Osip denilen katı ken tiyatrolarda gördük diye. Yani Osip Badar Amanov diye. Onun diye hiç Osip'e min demeyen çaktan aşağı inceden yatalan öğüt borçlu keşfti Badar Amanov'un en yukarı aktör ustadlığını belli geçiyor. İnni yine
Bazar amanın men gören spektakllarından hiç vaat yattan çıkmadı keşifleri. Olam Shakespeare'in Ölmez Yetmez tragediyası Atella spektaklına yagan keşfi. Atella'nın öldürün keşfini aman Gülmemedov dörödüpti. Şurada görüyorsunuz değil mi neyme olup geçiyor? İki tane beyik artist. İkisi birbirine barlaşıksız kapma karşı iki tane hasiyet. Bağlar Amanov hakkında gururun söhbet asılanına yankı Shakespeare'in Atella'ndan dörödün yagan keşfini Gogol'un derine ölçüsündeki o sepin keşfini ağzaman geçmezlik mümkün nelseleri yankı iki tane keşf Bağlar Amanov'un aktörlük sunumunun en yukarı derecesinde dörödülen keşifler ikisi. Bağlar Ağabey'in bir ken dörödücülük duguşluklarına bile katlaştık. Nişi duguşluklarda da Bağlar Ağabey'in öyle al gürleydi. Al gürlerdi, giyin hem de çun marmuni çıkış ederdi. Mehriban illeşler, Bağlar Amanov diňe bir artistçilik käri bilen meşgullanman, eýsem sahna eserlerini dörötmek işi bilenim içkin gyzyklanan halipa. Ol artist, ýazyjy, dramaturg, rejissor hökümine halka hyzmat eden adam. Bu üç beýikligiň bir adamda jemlenmegi wekiniň oňa sahylyk bilen içilen peşkeşidir we ýokary ussatlyk nusgasydyr. Bağlar Ağabey'in ulu dramaturg hakkında da ben fikrimçe yatlamak yerlikli olur diye pata ediyen sebebi şol döwürlerde bizim beyik şahsiyetlerimiz hakkında edebi esas tiyatro içinem, kino içinem yazı bilen adamlar seyrekti, yok diyen yalli sebebi beyik şahsiyetler hakkında yazmak, koymak ve hemme düşünüp bullat. Bir de cevapkârçılık duygusu, ondan soň şahsiyetin, şol şahsiyetlere bir yakınlığı, şoňa taýýarlyk, ilim, bilim, umuman döröjülük derejesin şolara gaty bir yakınlyk bolmasa, ol beýik şahsiýetler hakynda eser dörötmek kynlygy hemme mälim. Ýöne şo zatlara garamazdan ilkinjiler bolup Bağlar Amanov Karaca Bururov bilen birlikde kemine şair hakda edebiyat has yazdılar. Son ideyandan moğollara bir sakın edebiyat has yazdı. Hem de Kemirkör hakkında. Inni şol yazılan piyasalara, sahne eserlerine şoňky günlüň gözünden noktoy nazarından seredende men pikirimçe zehini yazılan eserler. Şol eserler şu neçenli katırken üytödülmeyen yeniyalaki tiyatrın sahnalarında henize çenli ulu kadak kalmadan seyrediliye görülüye. Bağlar Ağa'da yine de bir bellemeli bir seyrek hasiyet. Olam adatı boyunca artistler şu spektakl oynayan günleri tiyatra saat yarım önünden geliyorlar. Eşik giymeli, renk, beyleki, hemme atlar ol düzgün. Yine Bağlar Ağa. Şol spektakl oynayan günü 3 saat önünden gelirdi. Öylem gen zat. Şol Bağlar Ağa köşeden geliyaka tiyatra tarap, sıyınlasan şovun akşam Bağlar Ağa'nın haysi spektaklla, haysi keşfi yerine getirecektiğini soraman bilip bolýardy. Ol eýem öýünden çıkanına çıkmaka, eýem şol keşpin inçe sırlarını dörýämi bilemek näme? Ene diýem
büyük artistlere mahsus olan artistin tiyatr sunumatynyň özüni bagş eden sunumatynyň öňündäki büyük jogapkärçilik duýgusy. Mehriban iýleşlerin häbesi Badar agaň ömrüne, döredüçiligine başlanan gepleşigimizi dowam edip otyr. Türkmenistanyň halk artisti Badar Amanowyň aktyorçylyk sunugatyna has mahsus bolan aýratyrlyklarynyň biri onuň sahnada pikir edip, akyl bilen duýgunyň sarlaşmagyny saklap, öz gahrmanlarynyň akwalyna juda çuňur aralaşyp bilýänligi nedir? Onun artistlik ukyby gahrmanyň içki dünýäsine aralaşmakdan, onun pikir öwrümini ölçörmekden, diňe şoňa mahsus häsiýeti tapmakdan ibarat bolupdyr. Mehriban iýleşler, Oğuzhan adynyňky Türkmen film birleşigi şu Badar aga hakynda bir öň dokumental filmi taýýarlapdyrlar. Bizem häzir şol dokumental filmi siziň dikkatiňize hödürleýär. Moğoluniki adynyňky Türkmen Döwlet Akademik Drama Teatry. Bu jaýda zähmet çeken aktyorlar diňe rollary oýnamak bilen şäherlenme, eýsem janly obrazlarda berýärler. Türkmen sahnasynyň ýaşly aktyory Badar Amanow. Ve mehriban jaýda ol hakyky bagtyny eýe boldy. Badar Aman artistliginin başga da, ol hem dramaturg köp piyeseler ýazdy. Şo piyeselerim, şol eserlerim bizim teatrymyzda häzir şenlik diýär. Moğolmenetes bolsun, Kemine bolsun, Keymekör bolsun. Elbette bizim islegimiz şodur ýaly ajaýyp artistler köpräk bolsa gowurjak. Teatr. Onun bilen bütün ömrüm bagly. Men üçin sebebi zalap tomuşçylary özleri näme tanış bolan adamlaryň sahnada içki dünýäsini, gylyk häsiýetini açyp görkezmek üçinmi? Oga ha şukurdan karışık dur. Gelaytip kelden kelip giderler diye. Ayey, ayey. Ağırma. Ne ayıp verin. Ol kulü tövdü var. Men oğlanlığımdan Badar Aman üçin işläp gelýän. Men onu öz moğlum hata edýän. Bol manada men elmidämi Badar Aman üçin hemme piyeselerimni Dewoydum qol oýnayan bir bar. Hay dewoydum.
Garipim, ölmeli onu. Armağan dinlemen için ağlar zaten. Sen orada alınan eline kal. Üç. At. Arka. Elmidama Badarman üçün hemme piyadelerini Şuun koguda, şuunlar. Acayip eserleri oynayan tiyatr, 50 yaşın. Şu tiyatrın 50 yaşını partiye hükümetimiz ulu tavara bile elbette belli. Şöyle köp adamlar ullokan pilaları, ullokan hurmatları koydu. Edil şoňa alla biz madama halk bilen aragattaşta bolup biler. Halk bir şak söýýär. Birem halk söýýär. Biz halktan alan ähli dörejiligimizi halkyň ödünü de gaýtaryp gidip. Mehriban ýerleşler, biz sunuwata siňen ömürler atly gepleşigimiz dowam edýär. Türkmenistanyň halk artisti Badar Amanowyň aktyorçuluk sunuwatyny has mahsus bolan aýratyrlyklarynyň biri onuň sahnada pikir edip, akyl bilen duýgunyň sarlaşmagyny saklap, öz gahrmanlarynyň akwalyna juda çuňur aralaşyp bilýändiginedir. Onuň artistlik ukyby gahrmanyň içki dünýäsine aralaşmakdan, onuň pikir öwrümini ölçörmekden, diňe şoňa mahsus häsiýeti tapmakdan ibaret bolupdyr. Badar Amanow ömrüniň ahyrky günlerine çelli teatr bilen gatnaşygyny üzmändir. Ol işdeş ýollaşlaryna elinden gelen kömegini beripdir. Bu halipanyň ýetişdiren şägirtleri barmak batyp sanardan kändir. Olaryň köpsäýärem ýurdumyzyň dürli teatrlaryna Badar agan kärini ýöredip, asylly zähmet çekmeklerini, tomoşaçylara hyzmat etmeklerini dowam etdirýärler.
Mehrbanileşlerin her şey Badar ağaň bir näçe bir şägirtleri biziň ýurdumyzda zähmet çekip ýördidik de ine şolaryň birem Türkmenistanyň halk artisti Bayram Kerimow. Mehrbanileşler bizim häzir şu pursatda Bayram ağaň biren gurrugny size ýetirýär. Maňa 1965-nji ýyl Muallefet teatrına artist bolup gelmeklik meýser etdi. Elbette men okuw tamamlamdan soň Muallefet teatrına gelemde meni ilkinjilen hataryna Aman Gulmammet, Badar Amanow şular meni gyzgyn garşyladylar. Elbette şol beýik ägirtleri bilen Badar ağa bilen, Aman ağa bilen Kılıç verdi sonra Suray Murad Wadağı bilen bir teatrdan dem alıp bir sahnada çykyş etmek bu men üçin uly bagyt. Badar Amanow ol bir sunwata berilen adam. Teatr, kino sunwatyny ol jany ten bilen söýýän adam. Şuňa men bir misal getiredim gelýär. Bizden soňky ýaşlara ullukan sapak ýörelge şol adamyň özüni alyp barşy, teatr sunwaty garaýşy, ol bir hiç bir ýatdan çykmajak bir ol biziň üçin uly sapak boldy. Badar ağa diýlenni Badar ağaň elini kitapsyz ýa gazetsiz gödegine getirmek bolanak. Badar ağa giýje günni şol kitap, gazet, şu günlük bolýan wakalary, bir näçe öňkü geçen eserleri ilmidamy okap, ol şo kitapsyz on günü geçmeýär. Iň esasy adam şuada bellemeli zat Badar Amanow işe gelenni teatrın işinin içine girmeke kelle gabyny aýryp teatra başygyp girerdi. Men şuň kun öz şägirtlerime taliplerin duşumda şolary helşini maktap ünnek gelýän şol adamlaryň şu sunwada teatra berilenli barada, teatra goýan hormaty barada men helşini ýatlap gelýär. Ýatlamalym Badar ağa diýilýän ol bir giden mektep umman ol. Badar ağa 1965-nji ýyl Zoralar diýen spektaklle bile oýnamak meýser etdi. Soňam Goşgalas diýen spektakl bilen Ortiýadyň paýtagty Moskwaga gidip çykyş etmek meýser etdi. Badar ağa her ädimde ýaşlara ilmidama ol görüllü, nutku bolup gelýär. Ol adam sen bolmayan dadyň sen işläp durkan dat diýenak. Soň ýanyna çagyrýardy. Han ogul berik gel. Şu töýde bir şeýlere maýdyp gör. Şunu beýlirek ýörek gör. Ine şunu ýalet. Ondan ýene bir aýdýan zady bardy. Men şu kun öz şägirtlemede herşin ünnek gelýän. Şol eserin näme diýjegini, näme diýen manyny, mazmunyny bilmesen oýnap bilmersiň ogullerdi. Onun bolýan bir gedek şolunny keýmir körde maňa aýly watyryna anandylar. Şonda ýanky keýmir köri ýadan Badar ağaň öýdi. Badar ağa ýeke bir artistlygy däl, bir näçe eser ýadan. Molla nepedi keminäni, Jadil Nagyş, keýmir kör spektakl ýaly spektaklar kän ýadan atlary. Şondan şu teatrdan öýüne gelýänçe alqaýdyp meni şu ýolda düşündirýär şeýdip ogullyğa. Şu aýdýan nadyny, şu eser näme diýjek bolýar? Sen keşbiň näme diýjek bolýar? Şoňa düşünüp, şu keşip bilen ýaşap bilmeden bolmaz diýip peýip düşündirýär. Ondan şu öýüne barar, oturur, göräýme ol adam bir daşynyň agyr ýaly. Emma gürleşmäge, sözleşmäge ol adam gowa adam. Ol adam bilen oturanda ilmidam ol sunwat barada gurrun merýär ol. Başga temalarym gurrun merýär ol. Bize ünlüýärdi. Siz artist boljak bolsaňyz ýazjam bolmalysyňyz diýerdi. Ýazmalysyz diýerdi. Döretmeli bir zatlar diýerdi. Badar ağaň onuň bir ýene aýtmaly zat şutaýda her döretýän keşbi bar. Biri-birine meňdemeýän keşip şol. Mümkin ýa şol adamdan şeýle bolýar diýip döredilýän keşipler fiilnäň da. Mysal aýdyp biljek şuň keýmir körde neder şal oýnaýar da.
Şu ay şada şon ýaly bolan mudur ya bolan näme diýdir ya da şun şan oýnaşy. Ertede Iqbal Murad agan oýnýar bir daýxana adamyň bolyn, dünkü şadäli başga adam da. Şular hertiniň öz renki bar. Hertine öz alyp barýan ýol bar Badar aga. Ine şol biziň üçin, şuňky ýaşlar üçin uly sapak, uly mektep şol. Men bir zady gördüm Badar agada, ýaňşa geläýin matlam diýdim, şonu geläýin matlamda men etady. Badar Amanow var, Atamurat Bekmuradow var. Şular ýaryna çagyryp men bilen gyzyklandy da şular. Men ýaş wagtym. Onuň Badar aga göräýmäge ýaňky diýişim ýaly ýüzi agyr. Birun şu ilmidamy öýünden ýürek gaýdardy. Piyada geler koltuğuna ya kitaptır ya gazettir onun. Badar aga salamu aleykum dedim. Bir ýaş oglan inni biraz ýaş olan ýa-ni çekinjeňlik bilen bir salam berdim molyn. Salam edip goýberdi gyýgyryp. Badar aga şunu ýap, ýok sesi bilen. Bey. Indi men özüm pikir edýän bey men näme etdim käm bir ýalňyş aýdymmy ham. Salam berýärmi men üstüme gyýgyr ýaly bu diýip geň alym men. Soňundan erte bir ýurun molly bolyn ýa-ni Aman Gurbandyr diýip var halipalardan Orad Hasymuradow. Halipalar sizden bir zat soraýyn men mümkin bolsa diýdim. Orad Hasymuradow sonra Bayramzan diýdi. Sorasam dedim bu Badar aga bilen dedim bir düýnüň salamlaşdym bolyn dedim. Bir wa aleykum diýmäge ederek tertini üstüme gyýgyrdy dedim. Salam diýsem salam diýip gyýgyrýar dedim. Orad Hasymurat guluguratda. Onu Orad amrazy gullu-gulludan Bayramzan diýdi. Şo Badar Amanow bilen salamlaşan onuň diýdi haýty spektakl bar diýdi. Keýmir kör bar diýdim. Ana gördüňmi diýdi. Badar aga bilen şoň diýdi kim salamlaşdy da diýdi. Ol Nedirşa bolup jogap berer diýdi. Şoň Nedirşany oýnatda. Şol adam öýüne çykandan şo keşme ýyryk gaýdýan eken. Şoňun bilen salamlaşyp oýunyň öňünden soňundan salamlaşdan diňe Nedirşany heňinde seň bilen salamlaşýardy. Şeýler ol adam öz işine berilen, şunu aýtjak bolýan adam, şeýle işi diýen jany ýapşan adamlar da. Badar agaň bir o tarapy bir näme bir de mektep bolýan tarapy bir işine jür. Elmydam bir de diýerdi. Şu tagat 10-na başlayan bolsa 9-nyň ýaryna gelin. Tagat ýarym öňünden gelip taýinlanmaly. Ya akşamına 7-de oyun başlayan bolsa şurada 5-6-nyň ýaryna gelseňiz, şonu biraz özüňizde işleseňiz diýip şo bize şunu ýaly wesiýet ederdi. Şo kemin spektaklyna Badar aga diýip Atamurat baryp Badar agaň ýanyna diýipdir da. Şu Bayramzany kületewde bar oýna daýsak näil bor diýipdir da. Ay Atamurat bolar diýipdir, oglunyň hyzy bar diýipdir. Aýanyň geldi Atamurat Bekmuradow anten nidi ýemän oýnamalydy, şo kületewde bar diýdi. Indi o taýda oýnaýanlara Fono Muradowa, Badar Amanow, Oradowa hemme beýik artistler men bir çinne ýaş oglan ay Atamurat aga dedim bana kıyın mor dedim o halipaların içinde dedim. Ay doğrudurum şol ilkinjede çıkamda bana ay qarasy bolup duran birine derlep elbette. Ondan çıktı Atamurat diýipdir. Bana da diýmetdi. Hey bayramga entek taplanmandyr diýipdir. Inni Badar agaň diýjek bolýan ady näme? Şumat atyn teýtleýän bolsa, olaryň bir teýtleýärde. Olar halipa da. Indi şu halipalaram elmidamy bir teýtlek gezdi. Şun şeýle onu Atamurat han Badar agaň ýanyna bar diýdi. Onuň bardym ýanyna. Näme sen ogul çekinýän diýdi. Ol diýdi Fono Muradowa däl o taýda diýdi. Ol hazır diýdi. Menem Badar Amanow nällidi. Menem Oradowa diýdi. Senem kületewde bar diýdi. Sen şu öz edýän keşmege düşünüp oýnasaň diýdi bizden çekinmerdiň diýdi. Sahna çykdyňmy diýdi. Sahna senki diýdi. Töwerem bilen işiň bolmasyn diýdi. Deňe sahna senki, sahnaň hojaýyny eýesi sen diýdi. Ay Badar aga gow düşünürdim onu şahat etdim. Ertemden hem hepde şey diýip ýene şu kemin spektakl etdi bolyn. Şonda çyketdim on Aman aga bilen Badar Aman bileter edip durupdurlar. Men ýa kületewde çykysmy. Ondan Badar diýipdir de Aman aga küläň äni ýerine düşdi diýip. Diýmek men aýtmak bilen näme diýen? Şol halipalaryň ynamyna girmegen bir uly zat. Bir gedek şunu ýaly ýeme boldy.
sapara gidemizde Mar vilayetinde şu taýda Keýmirkör, Akbal, Cuma 30 ýylla uly spektakller bilen çykyş etmäge durduk bolyn. Türkmen ala yerden sakally aşylar gelip Badar Amany gördükde Badar Amany şoň bilen salamlaşsak bolýarlar. Ak sakally aşylar indi bidem ýanyna durt bolyn. Şoňa etelip men beýgen ýandan şol adamlaryň ýanyna duranmy? Şol adamlaryň ýanyna durmak men üçin ul bagtda. Ondan şonda bir wakan aýdatym gelýär. Ünni Aman agany başga adamlar ekitdidenni Badar aga bilen galyk boly şonda Badar aga bar, Muhammed Çerkez bar. Şo taýynyň bir hormatlanýan adamlarynyň biri Badar agaň ýanyna geldi. Badar aga diýdi, mümkin bolsa bir diýdi, öýe barıp bir çaýlaşyp bilmerdmi diýdi. Bizim üçin ulu bagyt diýdi. Şonda Badar aga durupdy. Maňa elmidama balaja diýen mortda ol degişip, aýma menem ýaş. Hani balaja ýör diýdi. Ay Badar aga diýip niýaýdan ýanda men. Aýna alyp gitdi bidi. Bardyk bolyn, şu ýanky ýaşulyň öýüne bardyk konuş giden köçe millet. Şolar tipeliýe, Badar Aman gelýär, beýgar tipip. Şunu millet ýeme turay talamlaşdyk, zat etdik, öýe girdik. Ýa-ni oturjak bolluk konu ýetdi. Badar aga kyn görmeden daşlykdan bilen diýdi. Bu millet diýdi, howlyma tygana diýdi. Şolar bilen bir diýdarlaşyň diýip. Şunu çıkıp Badar aga ondan sonra söýletdi, şo taýda bolyn. Menen tek ýan gelen ýaş artyp. Şolum ýanyna duranmy, söýletlämek ýöne durun. Şoňor bu ýytonjymyň men gowanjymyň şomat bir ýürek askor köp bolýanmy? Men üçin uly bagtda şol. Şol adamlar bilen şonu ýerde durmak, ýa bir köçeden ýöremek, ýa bir teatrda çykyş etmek, ol uly bagyt ol. Olar ömrüni şol teatr tunuwatyna, kino tunuwatyna bagşlayan adam. Badar Aman hoň näme bir teatr tunuwatyna, kino tunuwatyna eden işi ören köpdür. Ondan daşgar mün ýazan eserler hem köpdür. Öýüne barsaň, öýü bir kiçirek bir kitapxana mı? Ay kiçemde. Şu bir ýerde eser orada bar, onu men tory bererdim. Badar aga, şu kitaplaryň hemmeden okap çykdyňmy den derdim. Okudum oğul derdi. Hidem okan derdi. Elmidam oň ünnewi okan derdi. Hormatly prezidentimiz Gahrman arkadamyz bize şuň gün halipa şähertligi uly ýol açyp berdi. Elbette bu gün şu halipalaryň ýoluny ýöretmek bu gün bizim borjumyz. Halipalary ýatlamaga, şolaň geçmişini şuň gün ýaşlara ýetirmäge döredýän mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimiz Gahrman arkadamyza öz sag bolsun maýdýan hormatly prezidentimiziň jan sag ömrüde iýlik behbit alyp barýan işleri elmidama rewaçlyga betlendin. Badar aga 1981-nji ýylda aramyzdan gitdi. Badar Amanow jany teni bilen sahna berilen adam bolupdyr. Ol öz durmuşyny teatryň sahnasyndan özüne gözüne getirip bilmändir. Bu onuň döreden 150-den gowrak keşiplerini ýadan piyeselerini ýatlanda türkmen teatr sunuwatyny Badar Amanowsa gözüne getirmek mümkin näl. Hormatly prezidentimiziň aladaty netijesinde indi biz öz halipalarymyzy, Badar Amanow ýaly ustadlarymyzy ýatlamana uly mümkinçilikler döredildi. Munyň özi kalbyňda gowunç, buýsanç duýgularyny öredýär. Yüreklere yürek sözünü dolduran, bir söz bilen dünýä özün aldyran. Dünýäniň aşygy dünýäden gitmez, dünýäň aşygyny dünýä unutmaz diýip şahyryň belleşi ýaly Badar Amanow sahnada döreden ajaýyp keşipleri ýadar kämil eserleri bilen kalplarymyzda hemişelik ýaşar.
Mehribany illeşler, egerde biziň taýýarlan bu gepleşigimiz siziň göwnüňizden turan bolsa, onu biziň çeken zähmetimizin ýerine düşdügi bolardy. Mehribany illeşler, egerde biziň gepleşiklerimizde teklipleriniz ýa bolmasa, aýtjak zatlaryňyz bar bolsa, onu biziň gepleşigimizde hatysy ýa-da jaňysy bilen ýetirip bilersiňiz. Biz sizden geljek hatlara, şeýlehem jaňlara garaşýar. Ine mehribany illeşler, biz şunun bilen Türkmenistanyň halk artisti Badar Amanowyň döredüjüligine, ömrüne bagyşlanan gepleşigimiz geçirip gitorýar. Biz siziň ýaklyňyzda jan saglygyny, ırsgal döwletdiligi, maşgala berigini arzu edýär. Sungatymyzyň hak howanlary, arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan tümli işleriniň elmi dama rewaj almagyny dilek edýär. Hoş sag bolun mehribany illeşler, elmi dama, saglykda, toýlarda görşelim.